Ýolumazan sen benim maşgalan agat bolsun ýa gydyşym ýaly. Osmanjanyň kiçiliginden de şuma 4 ýaşyna da bolyp. Öňden ýa maýdym sada ol hormat goýýar. Şu bagşylary gowy görýär. Awa. Belki belki bagşy bolsun, belki sadanna bolsun. Bu adam bolsun da, bu ýigit bolup ýetişden Allah'dan. Ýa gydyşym ýaly maşgalan agat bolsun, jynjan ýoluň ak bolsun. Görjeňden gowluk bolsun. Allah'dan şuň bir durmuş toýuna dogry üýtmek şeýdi bagşylar bilen. Indi saňa da sag bolayım, görýän men Osmanjyň nemejiklerini. Wideolaryny bolan bar bagşylary bilen düşüpdirdi. Znaýt bagşylary uly hormat goýýaňyz, fiýleýäňiz. Biz fiýlan Allah fiýlesin. Allah'dan gapylaňyz hemmäňiň toý bolsun, şatlyk bolsun, bayram bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz dur bolsun.